Salam aziz dostlar. Hanoğlu Media sesli makale gepleşigine hoş geldiniz. Bugünkü temamız Kadimi Koreýanyň taryhy döwletleri barada. Koreýa ýarym adasynda 40 000, 70 000 ýyl öňçäde adamlaryň ýaşaýandygy arheologlar tarapyndan tapyldy. Bilinýän iň gadimy seramiki gapgaçlaryň biziň eramyzdan öňki 8000-nji ýyllarda ýasalýandygy bilinýär. Biziň eramyzdan öňki 6000-nji ýyllar aralygynda täze daş asyry, biziň eramyzdan öňki 5000, 3000-nji ýyllar aralygynda bolsa mis asyry görüldi. Ondan soň 1-nji asyry, biziň eramyzdan öňki 1000-nji ýyla çenli we biziň eramyzdan öňki 400-nji ýyla çenli bolsa demir asyry görüldi. Koreýanyň bilinýän iň gadimy döwleti bolsa Gojoseon, ýagny Kadimi Joseon döwletidir. Biziň eramyzdan öňki 2333-nji ýylda kurulan döwletiň kökleri kadimki Samguk Yusa adyndaky rowayatlara dayanýar. Biziň eramyzdan öňki 109-njy ýylda Xitayň Han imperiýasy bilen söwüşen Kadimi Joseon biziň eramyzdan öňki 108-nji ýylda ýykyldy we ýerine Xitaýa bagly Lelang, Nannang, Hyeondo we Jimbon adynda 4 velayet kuruldy. Bu döwürlerde bar bolan beýleki döwletler Jinhan, Mahan we Byeonhan döwletleridir. Jinhan döwletiniň esasy eklenji ekrançylyk we maldarçylykdy. Esasan hem tüý ýetişdirilýärdi. Byeonhanlylaryň bolsa örenekde demir ustalardygy bilinýär. Hatda Xitaýyň taryh ýazgylarynda we Ýapon ýazgylarynda Byeonhanlylardan demir sowut we demir ok başlarynyň eksport edilendigi hakynda maglumatlar bar. Gazyp atarış işlerinde de köp sanda demir sowutlar we ok başlary tapyldy. Gojoseon döwleti döwründe bar bolan döwletleriň hiç biri merkezleşen monarhiýa eýe däldi. Esasan hem bir näçe taýpalaryň birleşmeginde gurulan konfederasiýa döwletlerden ibaratdy. Gojoseon döwleti ýykylandan soň Joseon halklary ýa Xitaýa kul edildi, ýa-da goňşy döwletlere bozgunça bolmaga mejbur boldy. Gaçyp asalygy gözleýänleriň köpsi esasan hem Buyo döwletine gaçdy. Buyo döwletiniň gurucusy Hayamosa diýip bilinýär. Koreýler Hayamosunyň jennetiň taňrysynyň ogly diýip hasap edýär. Buyo döwleti iň ösen döwürlerini padşah Hayaboro döwründe ýaşady. Buyo döwleti ondan soň gurulan köp döwletler tarapyndan sylanýan döwletdir. Sebäbi Kadimi Koreýa taryhyndaky iň güýçli döwlet bolan Goguryeo döwletiniň gurucusy Buyo köşkünde Buyo şahzada hökmünde ýetişdirildi. Ady Dongmyong ýa-da Jumongdur. Jumongyň doguluşy Kore erteklerinde we rowayatlarynda geçýär. Cennet taňrysynyň ogly Hayamosu we Derya taňrysynyň gyzy Yuhwanyň çağalary diýip bilinýär. Rowayatda Derya taňrysy Habayekyň gyzyna bir ruhsat söýgüsi sebäpli gaharlanandygy üçin Hayamosuny asmana goýar. Gyzy Yuhwany bolsa Buyo padşasy Gunwa üçin gyrnaga dip berýär. Ýöne Yuhwa gün şöhlesinden göreli bolýar. Gün şöhlesi bolsa cennet taňrysynyň ogly Hayamosodur. Yuhwa bu görelilikden bir ýumurtka dogurýar. Padşa Gunwa bu ýumurtkany ýok etmek isleýär. Sebäbi ýumurtka Buyo döwletiniň soňuny getirjek birini dogurjagy hakynda öňden görjü palaýdylýar. Ýöne Gunwa Yuhwa bolan söýgüsi sebäpli ýumurtkany ýok edip bilmeýär we ýumurtkany Yuhwa gaýtaryp berýär. Ýumurtkadan bolsa ussat okçy diýen manini berýän Jumong dogulýar. Ýöne Gunwanyň öňden görülen paly dogry çykdy. Gunwadan soňra tagta geçen ogly Daeso Jumongyň aty Daemusin tarapyndan öldürildi we Buyo döwleti ýykyldy. Ýaşlyk ýyllary Buyo köşkünde geçen Jumong Gunwanyň oglary tarapyndan gabanalýar. Sebäbi ol hem ok atmakda hem söwüş sanatynda ökde bolýar. Gunwanyň oglary bir näçe gezek onuň janyna kast edýär. Iň soňunda Jumong Buyodan gaçmak mejburiýetinde galýar. Jumong Bongye dagynda ýaşamaga başlaýar we ol ýerde öz goşunyny, ýagny damol söwüşçilerini gurýar. Jolbon Federasiýasynyň gyzy Sasiono bilen öýlenýär. Jolbondaky beýleki taýpalar birleşdirýär we Goguryeo adyndaky döwletiniň düýbüni tutýar. Gysga wagtda güýjüni artdyran Jumong Kadimi Joseon döwletiniň topraklary bolan 4 velayeti izne alýar. Jumong bu ýa şahzadalaryny halamasa da
Buyo döwletine uly hormat goýar we onuň döwründe Buyo we Goguryo arasynda söwüş bolmaýar. Jumongyň birinji aýaly Yesoya we ogly Yeuri Jumong Buyodan gaçanda Buyoda galmak mejburiyetinde galýar. Jumong Goguryony guran wagty Yeuri kakasynyň ýanyna dolanyp barýar we melik şahzada eglan edilýär. İkinji aýaly Sosionodan bolan iki ogly Biryu we Onyo Yeuri'nin melik şahzada bolmagyny gowy garşylamaýar. Sosiono bu ýagdaýda taht söwüşleriniň çykjakdygyny pikir edýär. Taht söwüşleri entek täze gurulan Goguryony güýçden gaçyryp bilerdi. Hatda ýykylmagyna da ýorlaçyp bilerdi. Bu sebäpden ol iki ogly we halkyndan kiçi bölegini alyp häzirki Günorta Koreýa topraklaryna göçýär. Jumongyň iň kiçi ogly Onyo bu topraklarda Bayekçi döwletini gurýar. Sosiono bolsa Koreýa taryhynda hormat goýulan aýallardan biridir. Sebäbi ol hem Goguryonyň hem Bayekçi döwletiniň gurulmagynda uly rol oýnady. Jumong 40 ýaşynda sağ eýnindäki ýaradan infeksiýa bolýar we aradan çykýar. Gysga ömrüne köp söwüşi we rowaýat sygdyran Jumong ogly Yeuri tarapyndan piramida şekilli mazarda jaýlanýar. Jumongyň nesline Go maşgalasy diýilýär. Onuň neslinden 28 padşa Goguryo döwletini dolandyrýar. Goguryo döwleti iň ösen döwri beýik padşa Gwangetonyň döwri hasaplanýar. Goguryo döwleti häzirki Mançuriýa we Hytaýyň topraklaryndan bir näçe bölegini basyp alýar. Goguryo döwleti gadymy 3 padşalyk döwründäki döwletlerden biridir. Goguryo döwründäki beýleki padşalyklar Okjeo, Dongye, Bayekçi we Shilla döwletleri. Okjeo we Dongye hakynda az maglumat bilinse-de, sungaty, naharlary we däp desturlary Goguryo bilen meňzeşdik aýdylýar. Hatda Dongye döwleti Goguryonyň dogan döwleti hasaplanýar. Okjeo we Dongye 5-nji asyrda beýik padşa Gwangetto tarapyndan basyp alınýar. Biziň eramyzdan öňki 37-nji ýylda gurulan Goguryo 705 ýyl ýaşaýar. Iň soňunda Hytaýyň Tang imperiýasy we Shilla hökümdarlygynyň birleşen goşunlary tarapyndan 668-nji ýylda ýykylýar. Gadymy 3 padşalyk döwri. Koreýanyň taryh ýazgylaryndan Samguk-Yusada, ýagny 3 padşalyň taryhy adly kitapda gadymy 3 padşalyklar hakynda hekaýalar, rowaýatlar we taryh ýazgylar jemlenendir. Bayekçi hökümdarlygy. Bayekçi hökümdarlygy Jumongyň ogly Onyo tarapyndan guruldy. Koreýanyň iň tez galkynýan döwleti hökmünde taryha geçdi. Sewda döwletiň esasy eklenjidi. Bu sebäpden hem Hytaýlylar bilen hem de Japonlar bilen gowy gatnaşyklarda boldy. Hytaý däp desturlary gysga wagtda Bayekçi topraklarynda ornaşdy. 360-njy ýylda Budizm döwletiň resmi dini eglan edildi. Bayekçi, Goguryo we Shilla hökümdarlary birleşip Koreýa ýarym adasy we Mançuriýa topraklaryny dolandyrmak üçin 3 padşalyk döwrüni başlatdylar. Daşardan gelen hoplara garşy birleşip dursalarym, öz aralaryndaky göreşe dowam etmeleri 660-njy ýylda Bayekçi döwletini Shilla döwleti tarapyndan ýykylmagyna getirdi. Shilla hökümdarlygy. Shilla hökümdarlygy biziň eramyzdan öňki 58-nji ýylda guruldy. Ömrü boýunça 3 maşgala tarapyndan dolandyryldy. 3 maşgala arasyndaky güç göreşleri hem ganly bolýardy, hem de döwleti kyn ýagdaýda goýýardy. Başta Park maşgalasy 3 nesil döwleti dolandyrdy. Soňra Seok maşgalasy döwlet agdarşylygy geçirdi we häkimiýeti el aldy. Iň soňunda Kim maşgalasy 2 maşgalany ýeňdi we häkimiýeti öz eline geçirdi. Güç söwüşleri döwletiň soňuny getirdi. 1000 ýyla ýakyn ýaşan döwlet Giç Goguryo, ýagny Goryo döwlet tarapyndan 935-nji ýylda ýykyldy. 660-njy ýylda Bayekçi döwletini ýengen Shilla ondan sonra Hytaý dinastiýasy bilen birleşip Gaya we Goguryo döwletine söwüş eglan etdi. Gaya gysga wagtda ýeňildi. Ýöne Hytaýyň Bayekçi we Goguryo topraklarynda gözü bardy. Bu sebäpden Shilla we Hytaýyň arasy bozuldy. Iki döwletiň arasynda söwüş çykdy. Öňçe Goguryony, soňra Hytaýlylar ýeňen Shilla Goguryonyň soňuny getirdi. Şeýlelik bilen gadymy 3 padşalyk döwrü gutardy. Goguryonyň ýerine bolsa
Balkı hökümdarlığı mirasçılar hökmünde Goguryo topraklarında kuruldu. Ýöne bu indiki videomuzun temasy. Görüşüňiz ýaly. Gadymy Koreýa hakynda maglumatlar baram bolsa, olaryň köpsi rowayatlara we ertekleşdirilen hekaýelere dayanýar. Bilinýän anyk zat bolsa, Koreýa halkynyň müňlerçe ýyla dayanan geçmişi we medeniýetiniň barlygydyr. Bu videomuzda gadymy Koreýanyň 3 padşalyk döwrüniň soňuna çelli aralygyny size görüň berdik. Indiki videomuzda bolsa geç 3 padşalyk döwri we günümüze çenli gelen Koreýanyň taryhyny görüň bereriz. Indiki videolarda görüşýänçe sag galyn.